Hemejäze salam. Men Cennet. Habarsyz galmagy epleşiginiň 265-nji bölümine hoş geldiňiz. Bugün Akepter studiýasyna habarsyz galmany men alyp barýan. Hemejäze salam dostlar, gowum ýagdaýlaryňyz ýadyňyzda bolsa men size geçen bölüm sürprizim depdim. Ine de men türkü diýinçe alşaga aýtdym. Men barýan çam hasam aktiwynja bolan, wagtlaýynça siz bilen Cennet gyzymyz bolar. Dostlar ýan bilşiňize görä altyn gyzymyz 2 hepdelik Istanbulda, Bodrumda diýinçe alşdy. Şoň üçin 2 hepde habarsyz galmany men alyp barýan. Media tamagdalary bu hepde täzeligimiz kän. Şoň üçin siz aktiwynja bolup like basyň, tesirlerinizi ýazyň. Men bolsa täzeliklere başlaýan. Klip täzeliklerini Söhbetçi Maýyf bilen başlaýar. Söhbet we Sap Tomysyň tagamyna täzece klip hödürlediler. Cappuccino. يا صدقني كابتشينو صنع شاي من ميدانشينا يرقدالي من الماشينة طبالي خوجاكينا غارش من مانيما من دالانا داندا كلامي ويثمر لي شغل لنا ينغدار. Dostlar, sizin dikkatinize Himra Recep'in täze klibini hödürläýin. Aksonam. Bu klipde 80-nji 90-njy ýyllaryň tagamyny gowy beripdirler. Klip kinodan alınıpdyrmy ýa ýürüýte düşüripdirlermi? Kim bilýär dostlar? Akfonam, akfonam, bir berine bakfonam. Akfonam, akfonam, bir berine bakfonam. Zara Muhammedowa öz stiline täzece klip hödürledi. Onna oňa. Ananaňa gepim daşamay men. Ýüzüme diý arka gaşamay sen. Ýadamadyňmy tap başgarak sen bileňok. Senden daşarak men. Diýerler Zara däli sen aramaram. Ýene bir klip Tomysyň tagamyna. Celil, seniň nesibäň? Hoca kıylarken her yerinde dünya yöner yüreğe seni silem oyun etsenim. Täzeligim bar. Murat Öwedow. Yo, Muradyň täze aýdymyň ady şeýle. Täzeligim bar. Sana tezeligim var aytmasam bolmaýa sensizlige öwrençdim men sana delinli zar men tezeligim var dinlesoň berjekde laza. Adat Dönmedow'dan täze cover. Teşnemen gruppasynyň sadanlygyna gijeler. Geceler geceler yıldızlı geceler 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 aşıklar gecesi geceler geceler aydınlı geceler aşıklar şehirinde ayaydın. Rap sunotuny gowurýanlar üçin Arassa Rap. Narzes we Swezi 347 sal ýylmaň sadanlygyna gidemok işe. Gidemok iş, gidemok iş, gidemok, gidemok, gidemok iş. Tuttuğum gidemok iş, yazdım pozum business, yazdım pozum business, yazdım pozum business. Ferhat Ataev öz repertuarasyna täzelik hödürläpdir. Çenden aşyk. Men çenden aşık benim o karasın bir de yollar açık gidelim bu yerlerden kaçar. Owadanca aýlara Gunça Çalaýewa bilen Bilbil gördüm. Aýdyma cover edipdirler. Urwan olayın meni özüne, meni özüne. Şeker edilmiş sözüne. Awadan Halmedowa söýgülsiniň sözlerine gahar gelip pozny ütgödi diýsem ýalňyş düşünmäň. Klibiň senariýasyna şeýle. Şeýdi ben bolýar. Uykudan yansa oyanamadım ama havadan kaynaklar kirpikler gerek yapılara. Yöne şeydi ben malya. Şeydi ben malya. Hip hop dünýäsinden ýene bir klip täzeligi. Espeter bilen Citizen, Derrow. Yerine de bilin dero ya İşlesin dilin dero ya Ekmelik bilin dero ya Size gerek bilin dero ya Dero ya Dero ya Dero dero ya Dero. Eldar Ahmedowyň konsertden klibi Şemşat. Endi aydan sana, aydan sana, sen aydan oğayğız bana, sen aydan oqşemşat bana.
Inni gelýär kim çakkan, kim çalasyn şahajagyna. Değişýän dostlar. Guganyň geçen soragyny kim bilýär we täze soragy näme? Gelin görelim. Assalamu alaikum mediatymy hemmäňizi hoş gördük. Geçen sapar, ondanam öň geçen sapar berilen soragyň jogabyny hiç kim bu saparam bilmedi. Ýöne inni sorak uzaldyp durmar, soragyň jogabyny özüm aýdýan, ýagny has ýakyn gelenler bat böleme, soragyň anyk jogaby nohuryň tutulgala owasynda düşürilen. Inni täze sorak dostlar Söhbet Jumayew barada, ýagny Söhbet Jumayewiň ýaňy ýakynda çykaran Cappuccino aýdymyny Söhbet Jumayewiň kupleti haýsy başlaýar. Kim şu soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmagy başarsa, hemişeki ýaly meň adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmäňize üstünlük, sag bolun. Inni gelýär könülleri ýatlar şahajagyna. Amalia, o da men. Yine bir könülleri ýatlaly, azat dönmeýär filan, kuwat dönmeýär. Balam. Inni gelýär tesirleri okumaly şahajagyna. Birinji tesir ýazyp bayrak galanan dostamyz Nowruz ýaýlasy. Tügelimi gepleşip gatygy bolupdyr. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Aýmurat Hudaýberdiýew. Mediatama işiňize diňe üstünlük. Size elmedämen gollaýar. Minnetdar. Ýene bir tesirimiz Nowruz. Salam mediatama işiňize üstünlük. Eger gepleşik nesip bolsa uzak wagt dowam etse, şu wagt gaýdymlarym könüleri ýatlar şahajagyna ýatlanarmyka? Elbette. Yine bir tesirimiz Eýamberdi Tuwakov, 56-98. Malatsy rебята, spasibo. Dostlar, şeýlelik bilen gepleşigimiziň soňuna geldik. Like basyp tesir ýalmagy unutmaň. Iň esasy özüňizde goýja serediň. Indiki bölümde görüşýänçä sag bolun. Nähili? Ay. Inni başladım. Başta oluyorsun, öğrenci. Men gidersine. Täzen alalla, durma daby. Şu kıymylap bilemek telefon alaly. Doktorlary. Ýalňysdym. Bakam diýänmi, sesim ýuwaşmy? Aýtdy men gatwarama. Aýdym aýdy dogurmy, onda oňamy. Täzen aýdaýynmy? Haladyňky gowy bolsun. Odatlar вообще yok ha? Yok mu? 347 zat вообще yok. Newton. Repertuara diýipärler, repertuarasynda dämi? Repertuarasynda, repertuara. Argoşman berdim. Stulçy. Şu stulçy feşre. Ayağına tak. Şun birazcık coşkun aýtmaly, ýa-da feşre. Ýüzüm gülýärmi bar, gülsem gülmeýän.